Dodge Challenger SRT. Yine bir problema var oşun. Näme bilenmi? Mekanika diyara. Hani mekanika sürüyle mi oğam? Hani näme adım näme de benim aytan önden dip İngilizceden var yani. Şu motor karoçe indi qayda çıkarılan o. 797 at gücü var. Gözüm 800 horsepower demek. Näme demek o? What's up millet? Siz bilen yine de Novruzdur. Köp kişi kommentariyada ay sen Novruz at deyip aydıptır. Yok, menin pasportda, metrikada, atestatta, nerede görýän bolsam şo taýda adım bir ýerde bar bolsa men adım Novruz diýip durandyr. Şonu belli koyun, kabullanyň şoňa. İkinciden hem inde bugün näme etýäs? Seattle'da var, bular ýaly howa kan gawat gelemiz yok. Ayda dordam Roshan, ya bir hiljek yağışlı hava. Güneş geldi velin dedik, davay reske çıkaldı videonu düşüreli adamların ısayına göre maşina. Bugün näme maşina eteceğiz? Köpten beri soradınız. Lexus. Maşinin daşı bana näme her hili gurunlar edipsiniz, daşı çizik, ay urulan. Yok, sen kelleyen urulan, on adat yok adamlar. Roshan, seyret. Geçen videomda Cybertruck'ta bir gurunlar ediptirler. Ay sen Lexus'un düğümü, ay çizik o kaptanda näme mäçine göre oturanıyorum, ay sen bul urulan zat. Ya gözümüzü görenok mu? Ya şuların gözü görenok, ya da men kelle, ya dur. Ya menin gözüm görenok, ya da şulankı birazı qowdal. Gel buraya, götüreyim. Ana, nerede çizik var? Ana, şol Lexus 450H 2010 Lexus'um. Gel, buraya kim şollarına seyret. Hani näme ba? Yekici çizik var kız, anlama Roshan, yekici çizik var kız. Ana, bular kırana seyret, çesengi doty. Ana. Ne geçen arkası urulan zat deyip. Hani? Kim diýär аны? Kim näme çıkarýar? Nereden çıkarýar? Ana, arasynda Lexus. Motor. Yekice yer ya, yekice yerine ait görküz ayna. Şu taýyr betdi ya da. Yo men burada da düşünem o. Şunun mu? Ya men gözüm görünok. Ya da men ýagdaýym gowdal ya. Bu näme? Arasynda Lexus degim var diýär. Hiç adam yok adamlar. Arasynda Lexus. Vay. Şoňa bir deri gurunlar etmäýär da. Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçun doğasında var. Короче, bugün TikTok'ta in köp alan nememiz, komentariyada alan like'ımız Dodge Challenger alıptır. SRT. Amerikanın en meşhur maşinlerinden biri o at gücü de katı uluy. Benim dedim siz şu an isteğiniz için benim onda vapşe başladı çek dedim. Okay. Oynatyan adamlar yok şu an için geldik yürüyte. Şimdi devam edeceğiz. Her kimin soran zaten Dodge Challenger SRT. Doğru değil mi? Red Eye. Yine seyret yine bu Red Eye değildir. En köp like şu maşin aldı. Şimdi ben size bir daha deyin adamlar bir fakt vereyim. TikTok'ta alan like'lara göre değil. YouTube'da alan en köp like'ları, komentarda like'lara göre maşini abzora çektirin. Bir gezeklik şuna ruhsat verdim. Şimdi devam edeceğiz. Dodge Challenger edeyin deyip geldim. Yine bir problema var oşun. Näme bilenmi? Näme? Mekanika diyara. Amen mekanika sürüyle mi oğam? Why are you gay? Who says I'm gay? You are gay. Bunlar diye sürecek mi diye benim dedim yok nädip süreyim mekanika. Короче bugün Seattle şäherinde Washington ştatda Sports Car International diyen yere geldik. Sağ olsun bize maşin sürmän ruhsat verdi. YouTube kanalımızdan bar dedik benim gün o adamlar näme dip soraýabilirmi? Ay YouTube kanalı hani näme adım näme de benim aytan önden dip İngilizceden var yani oğlum düşünen o näme diýär da bilýär. Benim alanda önden diýende ol yerinde düşünen sana bir laf harflap aýtyp berdim. Короче, ýöne bugün ketden maşinimiz abzorumuz Dodge Charger. 2000-nji ýyl, 21-nji ýyl. İkisini hem sürüp bilýär şu wagt. Tapawdy şul renklere ütkeýär. Atak içi hemme zady şobur maşin. Ýöne men tapawtlaryny görkezek. Gel bäri Roshan. Eger üns berseň, meselem Dodge Charger'larda meselem näme dilýär, dogry dämi? Mercedes'larda AMG diýip geçýär, dogry dämi? AMG paketler. Nemelerde, BMW'larda M paketler diýip geçýär, competitionlar, dogry dämi? Bularda meselem gel görkezen meselem Dodge Charger'larda meselem Hawk başlaýdy. Red Eye. Yani şutada kızıl gözü vardır. Şuları göre tapawtlanýar. Ana, şutada kızıl gözünü görýärmi? Şoňa göre maşynyň AMG package-dygyny görkezip bolýar. Gel, bunda da bardyr. İki maşynda da şo bir datdyr. Ana.
Qızıl gözü var. Zadnyi vidlarda bunda karbon fiber yok, bunda karbon fiber var. Gel yakınlaştır yana çek. Bärde munkuda yukarıda panorama var, sunroof var. Bunda olsa olar ya zat yok. Yani bunu polna nemani renkini stok edip nemede ütküdüp durlar şiperni. Son için yine de tapawdun görkezek. Yani esas gelindi maşinin daşını görkezeli. Maşin daşından seredende men mesela adamların doğruyu maydayın mesela Amerika'daki adamların şu maşini halayanlığına düşünüp bilemok. Yani bizim hem Türkmenler belki arasında halayanlar badır. Bilemok yani men mesela şu maşini bir oğudan maşini yokunda göremok. Yöne şu wagt şu idlen design men fikrimçe yaman oğudan gelir. Seret white body kit, ak öyle bumperlar zatlar idil ortasından başlap kapodunu, yukarısını ve arkasını neme örüptür. Qara örüptür. Gelindi bir de görkezek. Yine de değişmeyalik tapavutlarda seret. Bunun arkasında spoilerlarına karbon fiber koyuptur. Özü yürüyte. Munkuda olsa yankı spoilerlarına qaraca renk ediptir. Yani bütün şu ortanı qaraca ediptir. Ak demesine, maşinin renkine qaraca gittim. Men fikrimçe odan edilen bir design, odan edilen bir modifikasiya diyelim. Diskalarına seret, diskalarına ikisinin hem yaman erkek ağır duruyor şu diskalar mesela. Tepte azacı. Ol indi berdak diskana burkada da indi berdak. Berdak diskalara näme diýäňiz? Uf! Dawa, ýür. Indi dawa içine girip görkezelle gel. Köpden bäri adamdan garaş oturan zady şol. İçi interieri gypgyzyl. Owudan duranok mesela pikiriniňizçe. Şunu öde parlan ýa-da. Oh. Ana. Mesela interior gyzyl, içi owudan, gaça owudan durýandyr. Yani mesela beylekin içinin rengi qara. Ýöne mesela men pikirimçe maşinlarda eger etçek bolsaň, en gowy zat renkini ütketmek yani içinin interierini. Çünkü o maşin owudan ýan zat bezeýän zat şol men pikirimçe şoňa zat görünýär. Endi en esas zada geleli adamlar. Gelin maşinin bahasy bilen maşinin at gücüne geler. Sen mi zaten gurrun vereyin? Davay, gel öňüne. Taýynmy? Erkim. Давай. Seredonda. Yolочка gari. Siz amat kroysa. Adamlar. Indi bu maşin eger mesela ben size spesifikatsiýalaryny aýtsam, maşin gaty däl maşin gel bir daha görkezek. Yine de şu motor karoçe indi gaýdyp çykarlanok. Näme bolupdyr? Elektrik maşinler çykandan bäri motor iň soňky ýa gurrun berýär maşin satyjyň özü. Öňler şu maşynyň bahasyny, mesela motoryň bahasyny $8.000 tapyp berýär. Şu wagtda motoryň özü $20.000. Çünkü şul pokoleniýede çykan iň soňky motorlar şul. Boldy mundan soň gaýdyp onlara çykarlanok. Motoryň ullugy 6.2'lik V8. Bu birim näme? Supercharged bolanda mesela bulon üstüne yeniden horsepower'ını, at gücünü güçlendirmek için üstüne koyulan zatlar bolýar. Motorda ütkedilen zatlar. Indi muňa intake koyupdurlar. Ýürte bu stok gelýär maşinde koyulan okdur özü. Yani son koyan ok intake özünde wadyr ine. Bondy görkez şu taýna. Ýagny men gurrun berýär. Şu taýda mana şu kabeli görkezine seret. Şu kabel bara ýürte. Şul gitken kabeli maşynyň içine näme etýän eken? Yürüyte maşinin sesini has köp qatırak eter çıkarar ýalyk eken. Diňe şuň özü şu kabelin özü. Ödün eşdiler ýa. Diňe özüňe hem özüň eşdiler ýa, hem daşarda da gaty çykar ýaly diýdi. 0-dan 60'a çelini 3,5 sekund. 3,5 sekundda gelýär. Adamlar gözüň oturkor. 3,5 sekund mesela beýleki neme ýalyk däl. Beýleki maşindan ýalyk edil çaltda ýöne erwedem däl. Erwed tarapy maşynyň halamadygym diýin. Gyş ýerlerde bolamçy men birazjyk maşgalaly adam hökmünde pikirlenýän ýöne maşgalam diýmem ýani öýlenmedim. Derdim gozgama. Adamlar maşinlerini berýärler. Görýärmi? Tanamadyk adamlar maşin berýär, ýöne adamlar tanayan adamyna gyzyn derenok. Bolýarlar, dawa derdim gozgama. Karoçy maşin arka çekerli. Yani maşin 4 çekerli däldir. Yani all wheel drive da, real wheel drive. Şoň üçin maşin birazjyk howpdurak, güýjüken adamlar eştiň onda, diňle. 797 at gücü var. 797 at gücü var. Gözüň 800 horsepower diýmek. Näme diýmek o? Geçen 600 horsepowerly maşin sürdük Tesla Cybertruck'a. Bu 800 maşin agyr ýagşy günlerde mesela sürän ýagdaýynda eger gaza birden basaň syp getse mesela tutup bilen oksan, hemen arka çekerli, hemen maşin agyr.
motorun 6 kilik diyor derse o motoru gözüme geliyor ama 700 indi en qavut tarafına gelele. Hem kim en kızıklanan zat şol maşının bakası neçe? Sana näme neçe? Ayna etden adamlar maşının bakası tayin mı? Tayin. $80,000. Endi ne üçün $80,000 gel. Maşina 2021. Plus geçilen mailinde seyret. Odometre var ha. Näme diýilýär orsalarda şo bizlerde näme diýilýär probek 21,000. 21,000 maşina $80,000. Men pikirmçe elbetde indi seyret maşinasy otlanjak sesini eşitende ýakynlaşdyr. Näme şol mikrofonu ýakynlaşdyr. Adamlar taýin bolsaňyz maşina otlaýan. Seyredin onda. 1, 2, 3. Ses eşitýäňiz ama adamlar sesi var, supercharger ýürüte Dodge'un şuňa etýän zaty var. Dodge'un şu sesi var. Şu ses, Amerikanlar var şu maşiny. Diňe şu ses üçin ali, ana näin. Başga sesler. Basan wagtym. Ana şoňa supercharger diýilýär. Eger şu supercharger bolmasa şu ses çykmaýardy. Ana edil maşynyň edil üýt köşükligi şonda 6-lyk motor içinde gaýnaýandyr dogry, bükkel de çykjak bolýar jan goluna. Tutma meni berdi diýär, çünkü 6 kilik motordur öşünçä. Короче, indi test drive'a gittiýäs. Yani moşny maşyn, men pikirimçe indi ýöreýäs bunda adamlar test drive'a başlaýar. Geçen gezek ýadyňa düşýän olsa adamlar Tesla Cybertruck sürdük. Men iň esas serden zady näme? Tork bolanda güýjü. Maşina basan wagtyň gaza sen atýar, ana şo güýjü. Meselem, iň köp gaty gitýän maşynam nemesi eken? Full çykýan speedometre 203 mile per hour doğru ama 10 kilometre özümüz ütkeden yani 203 milde gitti ya maşin en batlı gitti diyen yerde o 220 görkezem boplar inanma roşan azatlara. Okay? O prosta nemede durşyalyk zatlar speedometrede duran zatlar. Indi hazır neme barlak koras gazı noldan basan wagtyň şu duýan mı torgu şu güýjü duýasmy acceleration basan wagtyň içinde näl çykýar. En esas gyzykly zat şol. Bolmasa maşyny alanda näme pedasy var gaza basan wagtyň ýa-da men Lexus'um ýa-da gitjek bolsa basanda pikirlenip ey gitsem mekan gitmesem mekan diýende. Basan wagtyň uçmaly maşyn, duýmaly. Let's go onda. Davay. Haydi bismillah. Esasy näme geldik maşynyň içine geldik. Hem ýer karbon fiber üýtgedipdirler seret şutaýlaryň dashboardlary, bärleri, nemeleri üýtgedilen karbon fiber'a. Endi bir zat görkezek esas atçylary maşynyň kontrolyna gider. Ýok. Power'na giderse hazır. Endi nesip bolsa, bismillah. Taýin bolsaňyz onda nämäli başlatýas? Videonu maşyny göreli nälik sürýär? Bismillah. Sen remeni geçirmesen geçen aýtdym, Röşen. Iň möhüm zat bärde howpsuzlyk. Okay. Maşyn yaman agyr oğunan adamlar maşyn gatagır at silkişini gör ayda maşyn silkişi. Maşyn agyrlygyny men duýup bilýär şu wagt çynym aýdaýyn. Öňüniň agyrlygyny men özümde duýup oturýan şu wagt. Plus ýanky näme näde görkez bolýar men şol oğlundan soraýsam mı? How did you say that I can show the horsepower? Yeah, push SRT. The SRT. Right in the corner. Bottom left. Turn volume, you said? To turn volume here. Oh, here. Oh, okay, I see. Oh, it has a launch control as well? Yeah. Oh, dang. So, seyredinginde adamlar. Custom'a girýäsmi? 797 horsepower vardır maşynda. Ene şutaýda görkezýär ady. Engine holding RPM da oh my god, bunu 2500 max etip bilýärdi ya. Biroq men özüm gatar rahatsyz ýa, çünki arkamda adam otur, yani sürmem üçin geçen gezek gal arkaň çykýardy bilemiz. Çünki meselem bu beýleke abyşyny neme dealership ýalyk bel. Kellen ora çykyp da sürüp göreýin diýerin ýalyk. Çünki olar meselem ulu kompaniýa Tesla bilýäňiz, meselem şolara da ýalyk. Ýöne bunda
kiçik bir dealership'e gittik. Indi maşinasın oldan 60'a çıkar ya adamlar yuvaşlarını varlak görecek. Berde pedal shift'leri var. Geçireriniz ya mekanika eğer ütkeçek değilseniz mesela şuradan göre baskıdı vermeli pedal shift'lerde. Karbon yukarıda işat yoktur. Sunroof yani değişmeyalak. Nemeler ütkedilmedik. Din berler hem yerine de görkezin karbon fiber plus berde nemelerin barken siz yeneleri yatta saklar ya memory seat'leri var. Görüyorlar mı? Şunu gör esaslar. Mana memory seat'ler var. Mesela şular yalak maşinlarda köpleçme doğruyum. Aydan Amerikan maşinlarda neme yoktur. Memory seat'ler zatları yok mu? Eğer de yılı 2020'ni geçmese, sebebi Lexus'ta mesela 2010 yıldaki bazı zatlar yani gelip Amerikan'dan maşinlarında 2020'de çıkan da şu zatlar. Şu derecede tapadı var şu için mesela şular yalak nemeleri görmek men için ütköşük bir zat. Okey, ne oldu? Kalender time operation. Ana alanında yol alyan men alyan seradında. 1 2 3. Oh damn. It's the traction control is out of. I didn't even do nothing. I just. There's no water on the street. There is nothing. There's no rain. Ne oldu bile anladımlar. Serhat hiç satsız yoklar. Prosta gaza basan bütün göt aylan gitti. Yok yerden göt aylanda. Su zat yok o kötüde. Ama Serhat yok yerden hiç sat yok arkadaşlar. Hava arası. Yok yerden göt aylan gitti. Ben karasın zaten ne oldu? 800 horsepower. Alıp bir basan vakti uçar deyip fikiretsem. Maşin şu derecede katı aylan vaktinde ne etti? Göt aylandı. Serhat yine bir daha bağla kurarız. Yine de bir gezdik. Gittik. Ana mında duyan doğru değil mi? Mında duyan gerek. Ediliyor. Ana men şunu soradı, şunu aytıp durdum. Sesini eşittiyen mi? Dedim dışarıda ses içine gel ya. Men maşinede şunu aytıp bolya mesela men doğruyum hadi Amerikan maşinlerinde kamber gönüm yeter. Nok yana şunu aytıp maşin aytıp bolya mesela. Yine de bir gezdik. Serhat ne oldu gitti yaz. Tayin olma. Okay. Nasıl da? Horsepower go gerek. Çınlarım edin gidi. Ya bildir ya beddi ya bakayım. Mesela şu maşini günde Ankara bari gidecek olan vaktinde mesela ulanırsın mı? Doğruyum aydan. Eğer de şu maşini alınmasadım neme köçede yok yerde köçenin ortasında şeyle ayla donat at oturuyorum böyle şu derecede neme de o gücün duyup ne ama Rojun adımlar gaza basan vaktim bak hissat yok. Ağırlığı var. Öndeki ağırlık şu duyup bilen mesela qater ve ön ağır. Şunun için mesela gaza basan vaktin izi aylan gitti. Şimdi mesela şu ağırlığı mesela gaza şeyle basan vaktim mesela sonra içine dibine şeyle bir gezek şeyle basan vaktim göt aylan ya. Gon köçüne de bu maşinler. Çıdamaya bu odatlar yani köçede adamlar eğer de Seattle'ın köçelerinde şeyle edip basacak olsanız ki berden hatta dinge yağışıyor ya. Şöyle gaza basan vaktin maşin aylayışını gör. Hayda men azı gözüme getirirdim. Şu oğlan bolmadı kosa pali bomber ya da var ya atmaz men. Dedim gözünün önünde etsen az ayıp olur o. Sesine. Sesine. Maşinin bakası 80.000 dolar deyip doğru değil mi? Atı ulupul yöne Tesla var hadi ya. Tesla mesela 120.000 doları veriyen yöne şu maşinde keyif edecek olsan onda keyif edene. Bilen adamlar mesela Cybertruck mesela SUV dikideli bu maşina yankıyalık sedan maşinler yöne şuna varamazdan men mesela ekstrem eten işi ne bolan yağdayında da mesela Tesla'nın başka maşinlerini alartım mı hava yöne edil şol nemesini almazdım yöne bu Cybertruck yöne bu bir başka da bu yani this is something else ya yani edil şolları yalak ki dotu barda let's go yine de burada barlak Koreya seyredin onda sonku geze gideceğiz belki manual'a geçir barlak korarsınız manual'da korkar ben doğruyum aydan çünkü evet if I do manual it will probably go off right because the power böyle ama hazır yani şunu yine adamlar basan vaktim var ha yani yolda düz yolda gidiyor kanam aylanacak öyle gidiyor aylanacak öyle gidecek öyle aylanacak öyle yani adam maşini kontrol edip bolunu doğruyum aydan azı ben mesela şu olan bolmadık olsa da ben avaret edip bilirdim şu derecede maşin nemedir da o maşin gücü ağır gücü var köp maşinlerin mesela neme tarafı sizeneleri oturanda mesela yumuşak der yani bu maşine minyan velin yumuşaklığı var ha bulam is this bucket seat
it's shaped. It's not like a bucket seat, but it's shaped. You know, it's Right, to yeah. bolster you in. A little Yeah. bit, yeah. Nime bildir ya mesela gönü edil nime däle gujaklar ýalyk bucket seatleri ýok. Ýöne edil şo gujaklar ýalyk bolmasa da şoňa meňzeşip edipdirler. Maşynyň ýumşaklygyna men beter haladym, dogry maýdan adamlar mesela gater we rahat, ýani ýumşadyk Tesla'da bular ýaldy elti ýa-da başga köp maşinler minýänlerinde de bular ýaldy. Aýda ýoşan yerlerini göreli. Mesela kän yeri bar bärlerde. Dogry dämi? Görýän. Kän nime däl? Eliniň aşağında konsol barlar. AUX'lar, XNR 101'ler şeyle anlara bäre taýdyrar ýalyk. Spirtlermeli. Arka tarapda yer nälik? Men pikirimçe yer gowrak, yer erbetde, ýani kandal, ýöne edil, mesela şutaýlaryny görkezäýdi şutaý. Şutaý gater we bir mesela kiçik ýalyk görnýär, ýöne kan bir erbetde. Boldu? Şeyle abzorumuz şeydip jemnäýelim onda. Ine şey dip yine siz bilen bir videoň soňuna geldik. Gyzykly bolandyr diýip umyt etdim. Elimden geldiginden etdim. Sen maşynyňyzy diýişim ýalyk etdim. Seredin. Geçe gezeyim diýdim adamlar. Bir maşynda limit goýmaň. Üstündik maşyn sürüp bilen ýöne bir goýup biljek limitiňiz Bugatti bolsun. Bugatti Chiron we Chiron tapaw ýok. Men ol meselem aljak gördüm. Röşen. Turo girdim. Arenda eder yer. Ýok. Bu şäherde ýok. Men meselem nesip bolsa Miami gitýän ýakynda ýa-da başga şäherlere geçek. Ha, ýene bir gezek. Täzeligim bar adamlar. Esi şo men şu wagt indiki ay oraza gutorandan soň ha, bir meni de orazalaryňyz kabul bolsun. Diňe topik açyk gitär. Orazalaryňyz kabul bolsun. Beren sadakalaryňyz, zekatlaryňyz Allah dergahynda kabul bolsun. İnşallah goja geçiriň. Doga dileýleriniz hep kabul bolsun adamlar. Çynym bilen ýürekden dileýän. Indi men ýakynda nesip bolsa nemetçek bolýan. Yok diýende bir 10-15 tane ştatda gezecek. Men şöyle vlog etjek, size görkezek. Şoň üçin men kanalyma podpisat edin, ýani YouTube kanalyma subscribe bolun adamlar, abone bolun. Indi ýanky maşyna geles. Hemme ýerde gördüm. Yok, mesela Seattle'da tap bilen yok. Ya maşyn satyn almaly diýä, olam customize edip, ýani sen öňünden taýinlap alyp goýýan. Mesela salona baryp gören ýagdaýynda da salonyň içinde o maşyn prosta sale neme üçin däl ol. Video üçin görkezden daşary çykaran ok ora maşyna. İçeride daşarda goýulan maşynam ýok Bugatti. Şoň üçin Bugatti'den başga istendik maşyn edip bilensiz. Men tapaw ýok. Prosta aýt şu maşyn diýdi. Dos Challenger diýdiňiz, en köp alınan like'nyz şo boldu. Ana şol ýöne men mehanika söpmediğim üçin edip bilemok. Ene koçan arka tarapynda BMW bar. İsteseňiz BMW gitýäsiň 7'lik diýin, 8'lik diýin, 10'luk, 9'luk mesele däl o. Özümüz hem düzdirip etýäs ýöne limitlemäň özüňize. Ve size yine bir goja täzeligim bar. Adamlar. Näme diretýän Röşen? I think giveaway konkurs. Giveaway konkurs. Edileýär. Adamlar siz bilen konkursa başlaýar. Näme konkurs? Egerde goja diňe, egerde indiki maşyny bilip bilen adama, näme maşyny review edip biljekmi, obzor etjekmi bilip bilen adama приглашение ber ýani. Amerika приглашение, sponsoru özüm bol görkezýän, yeni nämesi приглашение. Oň etmez ady näme diňe Röşen bilen? Yok. Informasiýasyny bermeli. Ad familia приглашение eline alla sponsoru men bol görkezýän boldy. Ýöne şertim adamlar. Indiki maşyny bilmeli. Kommentariýada ýapyşdyryň. Siz üçin belli bolsun indi. Näme edesiňiz gelýän bolsa bilýän. Bu gözekki videoň belki isteýiň ýaly kan gyzykly bolanlardyr çünkü aýdym açmadym. Meselem Avda daýynyň täze bir aýdymy çykdy. Aýtdyp. Doğru değil mi? Rasna Vegas Music. Allah can günelin başla. Gelsen odur tova yaşta. Günesiz deyde ver adamami. Şeytan kafsını açtı. Yaman gowaýdym. Video şoň bilen jem närsä sip bolsa, men meselem şolaýdymy maşynyň içinde dastoyny maşynda dastoynaýdym aşak oldum. Ýöne meselem açyp bilmedim çünkü arkamda biri otyr rahat etýän, ýeňsäňde oturaýalyk biri. Issämok. Näme maşyn diýseňiz sürüp berýän. Vlog gelip otur ýakynda. Başga näme gerek? Konkurs edip sizlere приглашение berip otur. Diýen men size ana seret gözüň oňundan aňar tarapda 7'lik Turo, 7'lik BMW 750. Yo 750 diýim, M8 sürüp görkezýän ýok, M9 diýsek men çykartyraýyn, Röşen gerek bolsa. Gerekmi? Gerek bolar. Ay borra häzir. Belki patpişiklere gerek bolar. Belki patpişiklere. Nesip bolsa belki ulap gitsek, näme üçin maşynlara özgürüşler dogry dämi? Maşyn konkurs eder. Şoň üçin şu wagtlykça adamlar elimden geldiçe edip bilen zadym we hem kime kömek boljaklar. Priglashение atyp berjek. Ýöne başga zatda soramam. Adamlar sizden garaşan zadym. Like, kommentariýa, subscription, paylaşın videonu, görkezin näme diýe Hasanjan Cankaya var, görýärsiň nämelerde. Şo Hasanjan Cankaya diýär,
güldükçe çoğalıyoruz. Benim diyen paylaştıkça çoğalalım yani. Yine de birge edek. Men kim Rövşen? Navruz. Novruz değil, Novruz. Navruz. Görüşen çek. Krasna Vegas Music. Allah can günelen bağışla. Gelsen odur tova yaşta. Günefir deyde ver adam mami. Şeytan kafsını açtı. Aytmana neş nefer kolladın. Neşte fel vurdun bolmadı. Yanık hiç imanın ellemirme. Erkek oğullar görmeli. Allah can günelen bağışla. Tova diyen gözlerim yaşlı. Güç vermede iyice gülmeli. Şeytandan kaçarlı yettirmeli. Neçe sırları bile açtım. Neçe dağları geçip açtık. Şükür etmedik yok buluruz. Allah can bizi bağışla. Ya dünya oyunları gidip oynayacak. Ay güneşi bağ gidip boyayacak. Ayttım neceme bak Osman oynayacak. Dostluk üçün gel düşman olmayacak. Şiş bir arılacak neydi biş bir arılacak. Kim olursun geli ait ömrün boyunca. Sesler çıkmasa karaş karın doyanca. Geçip gider çağlar yatıp duruyanca. Elmizden mesulü kalıp olanı. Yönü hali dolu yanıp balama. Yağıp balama hali gök gürleder Konu bülbülle gelir Yağdılla dağlarda gören ertleri Dögüle güneler dünyanın kere Her akşam böylesin yerdenim dere Şükret durman korayan beri Şükret durman korayan beri Yarab kadar gam Böyle durma yok men dam İşler yavaş yavaş ham İçindeki han yepler barıp basıp al Hayır işlep çuvalana sal Doğalana al menem yakıp dursun bal Yakıp dur kayan yanıp dur kayak Bişip dursun lan öne yöresin ayak Git Hudaya dayan Kime dayansan Unutma beni diyen eğer bayasan Allah can günelen bağışla. Gelsen odur tova yaşta. Günefir deyde ver adam mami. Şeytan kafsını açtı. Aytmana neş nefer kolladın. Neşte fel vurdun bolmadı. Yanık hiç imanın ellemirme. Erkek oğullar görmeli. Yaz gelse mir güllüner. Yüz gülse yürekli dürneler. Bir dünya hiç kime vefa etmer. Barzadın kadrini bilme.